Planeta Yer. Tutuş adam zat hop aslındadır. Adamların köpüsü Huanın ükkömögü bilen bağlanışıklı aladalı tendensiyalara yeterlik üns vermeýärler. Emma barha artyan mesele indi ünsden düşüp bilmez. Ejem hem ayal doğunum öldü. Ol maňa iň ýakyn adamdy. Men 9 aylap götürdüm, ulalttım. Ene bu boldy. Goňşularyň, dostlaryň we ýakynlaryň jesetini tapdyk. Muny söz bilen suratlandyryp bilemok. Armageddona ýakynlaşýarys, emma bu maglumatlary bizden gizleýärler. Şaýatlaryň videolary tordan aýyrýar. Munyň eýýän bolup geçendigi we geçecekdigi barada pikir bar. Ýöne ýok, bu hiç wagt bolmandy. 1998-nji ýylda alymlar planetamyzyň özünde ýiti böküşi hasaby aldylar. Planeta adatdan daşary giňelip başlady. Planetamyz ýokarky ýaly ýiti aýlanýar we her gezek güýçlenýär. Hakyky ýadro hopy özünidir. Planetamyzyň özüni we ýadro durnuksyzlygyny görkezýär. Ýeriň magnet meýdanyndaky ütgeşmeleriň görkezijisi bolup, siziň üçin garaşylmadyk başga bir zat bar. Bular adaty däl auralar. Anomal aurora, ýaklyk bütünlerini hayran galýarys we şeýle gözellik diýäris. Yetip gelýän ölüm hakda näme owadan bolup biler? Betbagçylyklaryň dinamasyna serediň. Bu diagrammalar garaşak zadymyz däl, bu başlamaç. Her ýyl ýüzlerçe esse betbagçylyklar bolar. Adamzat üçin bu diňe bir howa şertleriniň köpelmeginiň grafigi däl, ölüm jezasydyr. Betbagçylyklaryň şeýle köpelmegi bilen indi ýaşamak mümkin bolmaz. Klimatiki wagtda howanyň betbagçylyklarynyň adata durmuşymyzy ýok etjekdigini göz öňüne getirmek gorkunç. Emma ýakyn geljekde hiç zat etmesek, betbagçylyklar merkezi tutuş planetany urşap alýança öser. We häzirki wagtda ýeriň Marsyň ykbalyny gaýtalamagyna sebäp bolup biljek global betbagçylygynyň bazagasynda bularyň esassız jümleler däldigini belläsim gelýär. Bu hakykat. Çözgüt bar. Bu diňe bir janymyzy halas etmek bilen çäklenmän. Häzirki wagtda planetamyzy sarstyrýan krizisleri ýeňip geçmäge mümkinçilik berer. Bu biziň fursatymyz. Bütün adamzat üçün çynnaky hop abanyan bolsa, siýasatçylaryň, alymlaryň we halat edijileriň biziň aladamyz boljakdygyna inanmak isleýäris. Sirenalar ýokdy, gaplanmaga wagt ýokdy. Näme üçin sirenalar çykmady? Biz samsyk däl, sirenleri eşiden bolsak daşaryk çykardyk. Hökümetiň we padşamyzyň bize kömek etmegini isleýäris. Öýlerimizden gaçmaga mejbur boldyk. Hemme zady ýitirdik. Hiç kim hiç zat bilenok. Soň ýol başçylarymyzyň täzeliklere gitýärler we metbuat konferensiýalaryny ofisleriniň howpsuzlygyndan kostyum we galstukda geçýärler. Olaryň ziýan görenlere nähili kömek berýändigini barada gurrun berýär. Biz olary bu ýerde görmedik. Häzirki wagtda tez kömek hizligi Maulay Ibrahim obasynyň merkezine yetmedi. Adamlar öldü, köp adam yaralandy. Onuň öňündäki adamyň bedeni
bölünen. Onu kaldırmany, näme etmelisin? Alıp getirmeli. Biz çykdyk ýöne köp adam edip bilmedi. Adalat talap etýärin. Munun üçin kimin günäkärdigini bilmek isleýärin. Ya Rab, olary görüp biljekdigime umyt et. Munun üçin kim jogapkär? Bu kimin jogapkärçiligi? Kimden sorap bileriz? Munun üçin kim jogapkär? مسؤول عن هذا من اللي يقولوا له انت مسؤول عن هذا من المسؤول؟ ايش ذنبهم الناس اللي راحت والارواح اللي راحت واللي فقد اسرته؟ ايش ذنبها؟ عائله كامله تنتهي، عائله كامله تنتهي كلها. Siyasatçılara ve alimlara habar beriş seriştelerine ve halat edicilere bil bağlayarız. Ýöne bize hödürleyen zatlarynyň hemmesi howanyň ütgemegine uygunlaşmak, ondan gorkmazlyk, köp salgyt tölemek, ýeri ak renklemek, buğlary yorgan bilen örtmek, pingwinleri halas etmek ve arı ilaty ve adam sanyny azaltmak. Bu manasız. Hop kosmosdan gelende uglerody tutmagy dowam etdirmek akmaklykdyr. Meseleni çözmek jogapkärçiligini umumy düşünjesi bolmadyk we hakykati inkar etýänlere berip bileriz. Bu agyr ýagdaýda ýeketek umyt adamyň sagdyn pikiri. Bu maglumatlar henizem bar bolanlara ýüzlenýär. Indi planetadaky ýaşaýyşy gorap saklamaga üns bermelidir. Hemme zat göz öňüne getirişimizden has çynnakay. Alimler 30 ýyl bäri iň erwet betbagçylygyň öňüne almagyň ýoluny görkezýärler. 2023-nji ýylyň 2-nji dekabrynda bütün hakykat bütün dünýäniň öňünde günü ýaýlymda yglan ediler. Planetamyzy näme ölýän we ony nädip saklamaly? Online forumda global krizis jogapkärçilik. Diňe 10 miňlerçe adam bu maglumatlar bilen tanyşyp, onu ulansa adamzadyň mümkinçiligi bolmaz. Milyonlarça iň bolmanyna belli bir mümkinçilik bolsa, 8 milyard bolsa, onda bir mümkinçilik bar. Diňe bir pursat. Ýöne bu hakyky. Köpler problemalary görmezlik üçin gözüni ýummagy aňsatlaşdyrýarlar. Bu aňsat, emma durmuşymyzyň hop asyndadygyny düşünmek üçin bir pursat bolmakdyr. Özüňizi we size gaty eziz bolan ähli zady halas etmek üçin mümkinçilik. Bir zat etmek kararyna gelýärsiňizmi? Ýa-da hemme zady bolşy ýaly terk etmegi makul bilýärsiňizmi? Diňe maşgalaňyzyň halas bolmagy, emma adamzadyň ýok edilmeginden diňe bir ädimiň bardygyna düşünmeli. Günü efir 2023-nji ýylyň 2-nji dekabry. Global krizis jogapkärçilik. Bu gezek hemme zat başgaça bolar. Ähli platformalarda we döredüjilik jemgyýeti.com-da tomoşa ediň. Forumy Rambledaky döredüjilik jemgyýeti kanallarynda sensurasız görüp bilersiňiz.